Salam eri formatı adamlar. Qarşı da baqi tarafı yordumu dağı tədəlikler və xabarlar bilən tanıştır. Yan vatan xabarlar gəpləşimdə başlayaz. Şun, Rusya Federasiyatının Tatarsan Respublikatına iştaparının ikinci ününü xormatlı prezident Məthiyar Darberdim Hamidov qazanı geçirilən 16-cı brek samitini xormatlı meyxman hükmünə qatnaşdı. başlanmadan öngürtü xormatlı prezident Mədə Tatarsan Respublikatının başdanı Rostam Minikhanov Русия Федерациясның Татарстан республикасына исәпарна булган чакырнына хөрмәтле президент, 24-нче октябрҙә Русия Федерациясның Татарстан республикаһының башҡтаны Рустам Низанов ҡылында үҫтө. Татарстан башҡтаны Милент мәртебеле миҡимән һыйҡманы 16-нчи БРИКС саммитына ҡатнашмаҡ өчен Казаньға килмәгә чаҡырылыға ҡабул индәнү өчен ҡөйшалығын белдереп, тарихының дәвам иемелен дуҫтуклы ҡатнашмаларға исефатанған бу әһли урылар буйынса ишәм үстерлеген икки тараплы хызмәттәшлешен үҡҡыны Hormat prezidentime <imitiparizideintimid> bildirilen mehman töýerligi üçin minnetdarlygyny beýan edip, şu gedekki taparyň netijeleriniň Türkmenistan we Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky diýip bolan gatnaşyklary puwtulandyrmaga hem de giňiltnäge hyzmat etjekdigini anam bildirdi. Bu gatnaşyklarda ýurdumyz Tatarstan Respublikasy bilen hyzmatdaşlygy uly ähmiýet berýär. Döwlet daşlarymyzda mümkinçilikden peýdarlanyp, Tatarstanyň başdanyna türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk başlygy Gurbanly mehirli getirdi. Hormat prezidentimiz 16-njy BRICS sammitiniň ýokary derejesini belläp, bi we wekilçilikli forumyň üstünlikli geçirilmegini we onuň çäklerini meýilleşdirilen maksatlaryň gazanylmagyny arzuw etdi. Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň başlygyny hoşnýetli söhbetler üçin hoşallyk bildirdi hem de gahrman arkadaşymda iň gowy arzuwlaryny beýan edip, netijeli iki tarapyň hyzmatdaşlygy ösdürmekde türkmen halkynyň milli liderini sallamly goşandyrdy.

Şunun bilen maglumatda ýokary derejede iýilikleri geçirilýän duşuklaryň netijeli iki taraplaryň hyzmatdaşyň ýetäsi şertleriniň biridigi bellendi. Hormatly prezidentimiz we Tatarstan Respublikasynyň başlygy Türkmenistan men Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky strategik gatnaşyklaryň çäklerini köpürli iki taraplaryň hyzmatdaşyň mundan meýilekde ukundy ösdürjekdigini anam bildirip, birik-birige birik jan sagly we jogapkärlik döwlet işlerini üstünlikleri Доңра, гөрмәтле президентиме, Татарстан Республикасының дуслык орданы белән фийлегламак да барасы волли. Би дараның барышына биләнәп кечилше али, гөрмәтле президентимиз, би юкыр дәүли фийлегына Туркменстан белән Татарстан Республикасының Россия Федерациясенең бийлиге советләре арасындагы дустык ва хезмәттәшлик полтроңдырмокту. Айратән хезмәтләре, ик тараплыйн сәүдә икътисады, әлмәт ием ке, дөрмышкө мидинә катнашкыр Rusiya Federatsiyasynyň Tatarstan Respublikasynyň başlygy hormaty prezidentimiz Dostlyk ordenini dawrly ýagdaýda da goşurdy. Bu ýaşyny bilen baglykda tüýt sürekden gutlyklaryny we iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hormaty prezidentimiz bildirilen hormat sarpy üçin tüýt sürekden minnetdarlyk bildirip, şu ýyly Türkmenistan bilen Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň iki Ýa-da-ki döwürde bir hyzmatdaşlyk Türkmen Russiýa strateg hyzmatdaşlarynyň möhüm düdün bölegi bolup durýar. Goý bir ýokary tälag biziň dowstukly halklarymyzyň we döwletlerimiziň ýöredäri beýikli hyzmatdaşlygynyň synmazlygynyň ýene de bir nişanyny görsünip döwlet daşdyrmaly diýdi. Hormatly prezidentimiz Tatarstanyň başdanyny dowstuk ordenynyň goşurlaryny üçin ýene de minnetdarlyk bildirip Tatarstanyň halkyna we Sonra hormatly prezidentime ýokary derejeli forumyň geçirilýän ýerine Kazan Expo halkary sergi merkezini gurdy. Birik birik Bu döwletara birleşeniň çäklerini akademiýetdäşlik, din hukukçylyk, birlik bereng beýkwitlerini nazar almaq, açyklyk we ilaçylyk ýörelgeleri esasynda alınıp barlýa. Wolsa dünýäniň beýleki ýurtlar üçin gurmanyň özüne çekijiligini artdyrýa. Sami tagatnaşy daşa ýurt döwletleriniň wekilet başlanlary, halkara guramalarynyň ýol başlary birlikde turada düşmek täwratyndan soňra 16-njy BRICS sammitiniň BRICS goşmak görnüşindäki plenar mejlisine gatnaşdylar. Rusiya Federatsiyasynyň prezidenti Vladimir Putin guramady adalatly ählimum üçin we hoptulygyň bäxtiýetine köp taraplylygyň putrandyrylmagy şaýary bilen Russiýanyň başlygy etmeýiniň çäklerini geçirilen 16-njy BRICS sammitine gatnaşyşlary hemde hormatly mehmanlary mehirli mübarekläp öz netijelerini örkeden BRICS goşmak formatynyň gurama agdaý ýurtlar bilen hyzmatdaşlara açyk dialog üçin mümkinçilik berýänini belledi. Sonra söz Samitte hormatly prezidentimiz çıxış etmek bilen bildirilen mehman feýerli üçin Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putina minnetdarlygyny beýan edip, Türkmenistanyň BRICS goşmak samitine ilkinji gezek gatnaşýanyny beýledi. We şeýle we kelçirkli çäre çaqlygy üçin minnetdarlyk bildirip, munyň ýurdumyza goýulýan hormatyň nişany ýokumyny kabul Belendişli Türkmenistan Halkara Jemgyýetiň dünýäde hyzmatdaşlyk öýdäri hormat goýmak we birlik beren ýa-hytlary nazara almagy bir karar etmäge gönükdirilen tagallarlaryň işe gatnaşygy, ýurdumyzyň öýdäniň bitirap hukugy ýagdaýyny, baragysyç döredişlik gün tertibini ilerletmek, hem-de täze toýpupdarlygyny öçredinmek, dürli taryhy gatnaşyklaryna dünýä hukugy dialog, anaşmak we açyklık medeniýetini pugtalandyrmak üçin lonya. Gapmagarşylyk ýagdaýlaryň öňüne almak, olary döre diýen sebäpleri arzyna ýermek üçin bir tarapdan öňüňe diplomatiýanyň guralarynyň ulanmagy Türkmenistanyň daşary ýadatynyň möhüm bölegidir. Hemde häzirki ýagdaýlarda bir tarapdan ýysasy ýörelgeleri üren zerurdyr diýip döwlet daşdanymyz bellädi. Bu dünýä jemgyçyligini gollamagyna, ählimi hem howpsuzlygy üpsin etmek işini anyk peýda getirmäge ukyplydyklaryna anam bellerdi. Şunun maglykda Birleşen Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýa üçin ýöňleş diplomatiýasy boýunça Fevit Merkeziniň alp baryan işiniň aýratyn ähmiýeti we netijeligi bellendi. Bir Merkeziniň stab kwartirasy Aşgabat şäherine

Şeýle kim Sewit Töwpçiligini we durnuklygyny berkitmek bilen baglanyşykly bir näçe teklipleri öňe sürenligini bellädi. Şoň bilen maglykda Türkmenistanyň 2025-nji ýyly halkara paragatçylyk we anlaşmak ýyly diýip elan etmek baradaky başlangyjynyň Birleşen Milletler Romatynyň baş assambleýasyna bir agyzdan gollanmagy möhüm waka boldy. Baş assambleýanyň degişi kararnamasynyň düzgünlerini durmuşa geçirmäge ähli döwletleriň bil baglaýasyp döwlet başlandy Bildiňçe ýaly Türkmenistanyň halkary strategiýasy häzirki döwrüň geoiktisady gatnaşyklaryna, häzirki zamanyň möhüm meselelerini çözmäge, işiň gatnaşmagy, durmukly özüç maksatlaryny ýerine ýetirmäge, ekologiýa, ady gowtulygy babatda çylşyrmly ýagdaýlary aradan aýyrmagy, ýurtlaryň we halklaryň energiýa çeşmelerine arasda töwe we howa eliterliginiň diňkukly, adalatly we ygtybarly döretmäge esaslanýar. Büyük Ordu devletimiz işin ve cevap kayaçlıkı çemileşe deyip prezidenti belirledi. Ve Türkmenistan'ın iktisadiyet, energetik ve durnuklu ulu olanlarına ki başlangıçlarına ünsecekti. Gürrün sirkulyar iktisadiyete geçmeğin ekrimumi çarçuvalı maktat namazını işlep tayarlamak, durnuklu ulu ara bağlanışlarının ekrimumi atlasını hem de ekrimumi energetik ve durnuklu ütüşü oyuncu barada dürütmek Umuman häzirki hey ähli hey umumy geoktsady meýiller barada aýdylar. Nä, üst bar ýany ýurtlaryň bar ha artýan ähmetini Türkmenistan olaryň hatarına aýratyn beldeýe. Bu ýurtlar dünýä gurulyşynyň uzal ýoly goýulan ýöni üýgürdilmegi talap edýän gatnaşyklaryna täze güýç we manymyň bermegi ukypdyrlar. Beldenschiali Türkmenistan ekologiýa hyzmat taşyk edýärler. Nä, Merkezi Aziýada tebigy goran şertleri, häzirdeňdäki bioköpdürligi gorap taýlamaga, hyzmatdaşlaryň howpsuzlygyny nazara almak we halkara hukukynyň umumy iqrar edilen kadalaryna iterat. Nä, bisebetlerde suw, suw energetik kämilleşdirmelerini ýerli peýdalanmaga aýratyn hyzmat berýär. Bizi insan perur ulgumdaki halkara hizmettaşıgınan jol sanna bozkunlarım ve rayetlik olmadık adamların meselelerini çözmege Uli Ekhmet Beryasip, Prezidentimiz aytti. Şeylik hem yuğurdumuz medeniyet, ılım, bilim ulgumlarına hizmettaşıgı teyada itergi berilmegini mügum hizaplaya. Birek birigi khas kovutanamak, medeniyetlerin, diyep desurlarin, milli sunotlarin, uyudara baylaşmagi, halkları dürüzcülükli esaslarda birleştiriyy, yy, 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 Çıkışın ahırında hormatı prezidentimiz şu gedekki meclise katnaşmağa çaqılıq, hem de çıkış etmäge we garaýşlary hem de teklifleri beýan etmäge döredilen mümkinçilik, şeýleki hem netijeli işlemäge döredilen şertler üçin guramatçylara ýene de bir gedek minnetdarlyk bildirdi. Samite başlyklyk edici çuňur manbuny çıkış üçin hormatı bildirip, döwlet başlanymyň durup geçen köp sanly meselelerini, bir taraf Türkmenistanyň ýöne türýän uňyn başlangyçlarynyň üren wajyplygyny Sammitin başına sonra Birleşen Milletler Romasının baş sekretari Antonio Guterres çıxış edip, halkara meselelerini çözmökte köp taraplılığı gollu yanına itti. Hem de hiyadırki dövrün uyakimlerine karşı durmak için tağallarları Kazan şakarına geçeyen 16. Brik Sammitinin çayaklarını Hormatu Prezidentimiz Birleşen Milletler Romasının baş sekretari Antonio Guterres'le duşu geçirdi. Döwlet başlarynyň hemde ýeri halkara guramasynyň ýol başlygy, umumy maksatlar we häzirki döwrüň wezipelerini nazara almak bilen ýola goýulan netijeli hyzmatlaryň häzirki ýagdaýyny ony mundan meýläk ýetirmäň mümkinçiliklerini duşukda ara alyp maslahatlaşmagy döredilen mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Hormatly prezidentimiz Portatdan peýdaranyp Birleşen Milletler Ramasynyň baş sekretarine Milletler Ramasynyň güni münasibet etdi. Tüýi sürekden gutlady we şu duşuň netijeleriniň dep bolan hyzmatdaşlygy ösdürmäge täze iterge berjekdigine anan bildirdi. Birleşen Milletler Romasının baş sekretari Utluglar we hoşny edil söller üçin şeýlegem şu ýylyň iýul aýyna Aşgabada amalaşdyran saparlaryň dowamyny bildirilen mehmanlary üçin tüýsürekden hoşallygyny bildirip, türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymda iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hut Gahrman Arkadağymdan başlangyjy bilen açyklyk, paragatçylyk töýjülik we iýişen halkara hyzmatdaşlyk ýörelgelerini ygrarly, garaşda türkmenistanyň daşary syýasy gurýy iýişenip Birlenşýary dünýä birlenşigi tarapyndan karara edilen we ýurduwymyň konstitusiýasynda hemisellik berk edilen oňyn biýtaraplyk düzgünlerine eýerip Türkmenistan dünýä döwletleri we awropa halkara guramalary bilen gatnaşyklary iýdiligiň iňeldiä şeýle hem hut ýurduwymyň baş sagyzy boýunça Birleşen Milletler Guramasyň Baş Assambleýasy tarapyndan 2025 ýyly halkara we diýip Meýlim Murşyaly geljek ýyl gel, bir näçe şanly wakalara, şol sanly Türkmenistanyň kemişlik bir taraplygynyň 30 ýyllygyna we Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 80 ýyllygyna beslenýär. Netijeli ýagdaýda geçen duşuň barşyna söhbetdeşler, ilerki ýanyňlarda ýöderi gatnaşyklar giňeltmäň mümkinçilikleri barada pikir alyşdylar. Bellen şiali Birleşen Milletler Gulamaz tarapından iki gedek iqrar edilen bi tarip devlet bolmaq bilen Turkmenistan halkarı gengisliginne iyişin siyadatı alp bariya hem de büyü gulama ve onun yürütülüştürlün idaraları bilen uluq yılların duvamına neticilik atnaşıklar taqlaya. Turkmenistan kiyadirki vaqtta dünyanın depkünlü üsiyen strateg merkezlerinin birini Merkezi Aziyada Birleşen Milletler Gulamaz ve uluq mü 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 Döwletaraş tarapyndan ýetiş şunun ehemmiýetli meselelerini çözmäge gönükdigini belläp, Türkmen tarapynyň ýödaryny hormat goýmak ýetmezinde ýoluk oýunynyň netijili dialogy hemme taraplaryň giňe getmäge we çönglöşdürmäge taýýardygny

Birleşen Milletler Romasının baş sekretari yurdumuzun halkara qatnaşıqlarına paraqatçılıq we inançmyk görelgelerini berqarar etmek boýunça başlangyçlaryna ýokur baha berdi. döwlet 16-njy BRICS sammitiniň BRICS goşmak formatynyň näki meclisini beýan eden tekliplerini mümkinligini ýene-de bir

Kazan şäherinden uğralan hormatly prezidentimiziň uçary bir näçe wagtdan soň paýtagtymyň halkara howa milzini gelip gönni. Bu ýerde döwlet daşlarymyzy resmi adamlar garşadylar. Bu ýere ýygnananlar hormatly prezidentimizi taparynyň üstünlikleri bilen gutladylar. <laughs> Hürmetli prezidentmö Ferdar berdim Muhammed Wangrow Federasiýatynyň Tatarstan Respublikasyna ýetäp barýan çäklerni türkmen wekiliyetiniň awzallary Kazanyň ýokury okuw mekteplerini bilmeýän türkmen taryplary bilen duşuşdy. Ýaş çärmedäň durma şertlerine we okuw bilen gyzyklandyryp bilimiň türkmençäsi bilen Russiýanyň arasynda iňsanperwer xizmetdeş, eler tutýan öğre bölenin we şeýle galyan doşun hormatyny bilen gaýş ýelşemede bäk türkmen şahyry Matumly Prağynyň goşgylarynyň ýygnysyny sowgat berli. Tälimler türkmen halkynyň milli Türkmenistan halk masalynyň başçygy Gahrman Arkadamyň we hormatly prezidentimiz de Arkadaly Gahrman Serdarym we Türkmen ýaşyr wärdi edýän ýadusyz aladasy ösüp gelýän näsliň sazlyklu ösmek we wagtda döredýän ajaýyp şertler üçin hoşçaglyk bildirip Watan mada kemda mehriban halkymyza wepa le zehmet seyr <laughs> hunermenler <laughs> bolup yetişmäge çalışyşdyklaryna Hormatly Prezident M.A. Serdar Berdimuhamedow, Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Sekretary António Guterres, Birleşen Milletler Guramasynyň güni münasypetleri bilen jürekden gutluklaryny we iň gowy arzuwlaryny ýewirdi. Size 2024-nji ýylyň iýul aýynda Türkmenistany bilen saparyňyzda boýsunçy doýgulylyk bilen ýaňladylan. Bu saparyň dowamyny bize Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň dürli ugurlar boýunça birnäçe meýilileri ýejmek-ýejmek aranda mäthäletleşdi diýip döwlet başlygynyň gutlugyny beýan Birleşen Milletler Gromasi bilen köp ugurly we uzak möhletli ýa-ni hyzmat täşkil etmek Türkmenistanyň daşary siýasatynyň eler tutulýan strategik ugurlarynyň Biz bu bütün dünýädä özara bäxtli hyzmat täşkil etmek häzirki zaman ulgamynyň daýanjy, dünýädä parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüşi üçin etmek kepeli hökmüne garaýan sebäp hormatly prezident Mäferdar Berdimuhammedow Döwlet başçylygy mümkinçilikden peýdalanyp, Janab salyk, we awadançylyk Ýerde Birleşen Milletler Guramasynyň sekretariatynyň ähli işgärlerine mähirli gutlaglaryny we täze üstünlikleri barada arzuwlaryny beýan etdi.

Солырда Turkmen TV ýa-da geljegi dogurtlaryna durulup geçilip, onuň täze eksport ugruwlarynda hemde eksport mümkinçiliklerini öňe çekerli. Şeherde energetika ulgamyny ýaşyl ulyga tägishmek babatda pez uglerodly esasly ýanýutlary bolan TV ýa-da netijeleri ulanymagy barada gürrüň edildi. Şunun bilen baglyklap energetikada ýa-da geçiş edgertmelerini, tehnologik innowasiýalary we aýda mümkinçiligini ýeňmekde orny barada giňişleýin durulup geçilip Mundan başga da massatlaryň dowamyna gadyň ýer asy ammalarda saklanýar. Hemde geotermal energiýa barada gurrun edilip, ugurlarda iň öňüt halkara iş tejribelerine giňişlen tenmerli. Dünýäniň birnäçe ugurdaş kompaniýalarynyň wekilleri çykarşlaryna toplan tejribelerini, ulatady işläp taýarlamalaryny tanıştyrdylar. geçirilen uğurdaş meclislerde nevti önümlerinin eksport boyunca açıkışlardın lenni hem on dünyadaki oranına kararlı ve iyidik deli tecrümelere ünlü çekirli. Mihmanlar yanlış energetika toplumuna halkara sevit ve milli derecede senaatın gelecekki strategetini kemali getir megunlukturlan tezilikler şeyle de dünyanın nevit bağdarınaki işlerin yağdayı bulgumda marketsilik strategilere varadakil tercih sin maglumatlarla tanıştırlı. Uğurlar boyunca masraatlar adına jylar nevitka sene atına geologiya gözlük işleri nevitay qaytadan işleyen zavodların önümçülük kuvvetliklarını devre vaatlaştırmak boyunca teyada tahtamalar, gadiya tahtamalarını öllaştırmak tecrübesi ve mümkünçlükleri on geologik nuskosunun sonkuy teyadelenmesi Pes uglerodly energiya, elliterlik Türkmen TV gazynyň eksportynyň geljegi. Şeýerde düdüminden haýyş köp uglerod saklayan ýagmyz görnüşleriniň TV gazy bilen saýsmak arkaly energetiki geçişiň maksatlary gönuşdyrdy. Her ýelegä salan bu forum, bir gara döwletiň täze ýa-da halkyçlykda görnäýän diýarymyzyň ýangy energetika toplumynyň gaýdanalaryny giňden tanıştyrmak üçin ýurdum. Endi daşary ýurtlaryň hünärmenleriniň Ýewropa anyň, Aziýanyň, Amerikanyň iň täze öňümi energiýalarynyň arabyny, onuň häsiýetlerini ýörelge etmek, täze täze amallary işe girizmek, dünýädäki ýagdaýlar, endi pudon geljekki ösüş ugurlary bilen tanıştyrmak üçin oňul meýdança bolup hyzmat edýär. mejlislerde uglama dorotlary adwalmaň ekologik taydan arasy önümleri we hyzmatlary öpşetmäge degişli önümçiligi düdümini metanyň hemde ordoş gaýdyň zynnylaryny hasaplamak bazardaky soňky ýagdaýlar we gaýda gaýtadan işlemekde täzeçil çemeleşmeler bilen baýly ýurdumyz üçin wajyp ugrlar ara alynyp maslahatlaşyldy. Ýerelinde bellenip geçilse formatlaşýan wekiletiň düdümi ýyl-ýylyň artýar. Munu gady Türkmenistan we netijerat nysqyr ösdürmäge durly ýurtlaryň işe wurt toparlar tarapyndan hyzyklanmanyň barha artýany ona şaýatlyg diýe. Olaryň hyzmatdaşlygy poýtalandyrmaga amtylmalary ýurdumyň açyk gapylar tiýadaty hemde ählümümi energetika howpsuzlygyny öpjetmäge gurulturlan netijeli başlangyçlar bilen hem şertlendirilenler. Degişli uğurlar onun çagisilan masatlara yaxsigalli qaqai fadana qi qalqari nevit vaqad universitetinin molin vernon zanin ulgom arkali, atna shmagi, olor shin, tijrivelari artar maga yarda metdi. Umumanturk me zanin nevituve gadi, xalkari, thirgithuve, mathagati, jordamidang janos energeska toplamani utstilmang ilertutulian ugolori, udara bekvitli khidmatasla isengla istilmang yolori, nevitgad podona telitechnologilori, ornistilmang, unimsilgu idoura varplastilmang herkada man uthullara varada, pikral shmaga yarda Şu gäde geçäreniň maqtady energetika pudagynyň munda milleti durmuşly ösdürmek üçin sebit hormatdaşlyklar bilen poğtarlanmakdan, dünýäniň energetika ulgamyna haýy soňky ýörelgileri göz öňe almakdan, bu türkmenistanyň newt gaz pudagyny güneýdästaryurt maýy goýumdona çekmek üçin mümkinçilikleri giňeltmekden waraýdýar. Formatlaşan wakilet düdümining yil ýyllardan barha giňilmegi Türkmenistanyň netijeler atmosfer ösdürmäge dürli ýurtlaryň işe wurt toparlar tarapyndan galyklanmanyň barha artýan ona şaýatlygy diýip, olaryň hyzmatdaşlygy potulanmagy ümitlemeleri ýurdumyň açyk gapylar syýadaty. Endi ähli mümmi energetika howpdylygyny üpjetmäge gönüp durlan netijeli başlangyçlar hem şertlenirler. Uglavadara tiriştelerinin bayi korlarına iyi olan kararsız bir taraf Hormat Prezidentebden başlanýan ýamyş energetika ulgymlaryny toplumlaýyn strategiýany ýygyly durmuşa çyryýar. E Ekologiýa şertlerine podon gelýän we gaýtadan işleýän güwwatlyklary artdyrmaga, maýuýan güýjüni iň berliýän uýgurlaryny diversifikasiýa çyrmaga aýratyn hyzmat berýän öňdäwürji tehnologiýalara we işlap taýarlamalara däýanýan ugruda studiumlary döwre başlamaq şo strategiýanyň möhüm bölegidir. Mälim bolşy ýaly şuýlyň sentýabr aýyna Maryw vilayatynda sewitde howpsuzlygyň berk edilmegine, goňşy döwletleriň we sewitiň ýurtlarynyň awadanlygynyň üçüne demegine, durnuklyk ýa-da gurşawyň döredilmegine ýardam bermäge gurulup durulan iýe tapdamalara bagdalyk Xususan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli qar geçirjetining taslamasining wajib tapqiri bolan. Arqadan aq yol bilen serke davat xarat qar geçirjetining qoluşuq işlerine bağdalyga berli. Bu şartlyk bir qar qysyjy disqatyny düýüp

Energeska tehnologiýalaryň ödürjilerini innowasiýalaryny giýerdelmek netijesinde wodorod energetikasi ýa-da baýlary ösdürmegi ol senagat önümçiligini ulanylandyryp, parniň gazlaryny emele getirmeden ýyllyk bilen öndürip biler, çünki 10 ýylyk döwretme okuwyň ýangyzynyň beýleki görnüşlerinden 30% ýokurdyr. Mundan başga oni onuň energiýany yani toplajy güýçüne peýdalanyp bolýar. gazyň ýyllarynyň bolmazlygy, howpsuzlygy, tygşytlygy, beýleşigi, howpsuzlygy we energiýa tejribesiniň artykmaşlyklarydyr. Bu ýetärlilerin esasy bu diýip ýetdi, dünýä jemgyýetçiliginiň ýurdumynyň ýanyş energetika toplumynyň üstünlüklerini tanıştırmakdan, tejribe alşmakdan hem-de halkara hyzmatdaşlygyny öňe ýerletmekden ibaretdir. Türkmen sanyň Newet we Gady kimi 24 adatly halkara serginiň 2-nji özüni çekijiligi bilen 70-e golay kompaniýa Türkmenistanyň Sewda Senat Idaratynyň sergi merkezinde öz diýwarlyklaryny ýaýdanyndylar. Şolaryň 40-dan gowrağa da saýy ýurtlardan, hususan Belgiýadan, Beýik Britaniýadan, Germaniýadan, Gruziýadan, Gadagystandan, Hytaý Halk Respublikasynyň, Koreýa Respublikasynyň, Malaýziýadan, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Russiýa Federasiýasynyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Türkiýa Respublikasynyň, Özbegistanyň, Fransiýadan, Ýaponiýadan gatnaşýan kompaniýalardyr. Nil qal pudoqna bolşy, ýa-ni metallurgiýa, himiýa, maşin gurulyşy, energetika pudoqlaryna, senaat ulgamyna ýetirilýän ýokary tehnologiýa we tehnik guwaty ýa-ni olan daşaryurt kompaniýalarynyň wekilleri öz önümlerini tanıştırmak bilen birlikde hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny epetle giňetmäge, işewli hyzmatdaşlygynyň netijeligini ýokarlandyrmaga mümkinçilik alýarlar. Halkara forumun şeýleklerinde nit gat pudo goňça Türkmenistan we hyzmatdaşlygy ösdürmekligi wagtynda duşçuklara giň Türkmen wekilatynyň dasaryurt kompaniýalarynyň wekillerine geçiren gepleşikleri täze işleriň amala asylmagyna ähmiýet berýär. Uglava dorat teristelarning eger tuli qorlorni eya bolan yurdimining energetika siyosatining yanis energetika toplumini hemma taraflarni istirmaga on dunyoning energetika ulgomini oqqunni qo'shilishmoqni o'g'nuk turlarni ko'nar mendirdi uni qidiqlanmadi dunyanyň öwülütleri hemde ýyşy urtopporlar bilen ýyşy hyzmatdaşlyk ileri tutulýan öwülürleri bir ýerde durýar. Bu hyzmatdaşlyk bolsa hoşmaýly erkitlerler hemde ölkeleri beýkitlik ýurar-ýurar syýasatyna guraly. Ýyşyň hyzmatdaşlygy bilen döwür şuçkylar ilkinji ýa-da tejribe ýa-şmak, geljegi uly täzelemelere maýa goýumlar hemde täze tehnologiýalary ornaşdyrmak baýaty ermetdiler. Net qaýdy şeýle ulgamdan naýira teleşän hemde ýokary tehnologiýa we tehniki güwwatly eýe bolan daşary ýurt kompaniýalarynyň wekilleri forumyň içindäki gatnaşmagy we şeýle gatnaşyklary giňeltmek mümkinçiligine garayaýarlar. Şeýle de çemeleşme bu ulgamdan netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny artdyrmak ýişine xadma dide we görnükde ýurduň bilen ýangyş energetika toplumynyň dünýäniň umumy energetika ulgamyna ýardam bermäge gönükdirilendir. Türkmenistanyň niýeti we gady kim 24 atly 29-njy halkara maslahaty we sergesi özi işini dowam edýär. Şu gün Türkmenistan we Eýran Islam Respublikasynyň täýahçylyk we wetinini özüne çekijiligi aýtly bilelikdäki täýahçylyk we amaly haşym sergesi tamamlandy. Türkmenistanyň Döwlet Şeýperçilik Akademiýasynda geçirilen <coughs> çäre iki ýurdun arasyna gatnaşyklaryň ösürilýänini täsdiqledi. Bilelikdäki sergi hormaty prezident bilen ýol başlygyny arna parlayan daşar siýasat strategiýasyny hoşnýetli gönüşçülük gatnaşyklaryna aýratyn ornuň değişikligini aşkar etdi. şunla yaqin qo'shni yurtlar bilan o'zaro tajriba almashmak, birlikda ta'lim kamorlara turmush o'tkazish mexanizmlarini to'g'ri darajada ixtiyor berilga. So'nggi yillarda g'ahrimon arqadog'imdan boshni-boshlang'ing keng majoizli o'zguvrlikmalarining hurmati prezidentimizning yo'l ochishligini ustunlikli turmush o'tkazishni etkazatdi. Yurdimizda xalqqa xizmat tashlay ishing ustunligi. Shunda madaniy insonparvar ulg'am diqqatnashqlar xalqqa xizmat tashligining muhim o'g'urlarning Turkmenistan'ın Dugla Çeperçilik Akademiyatına, Turkmenistan'ın ve İran Islam Respublikasının siyahatçilik babatına özüne çekicilik adlı, birlikteki siyahatçilik ve amal haşam sergisinin kurulmağı, iki qonşu yurtun arasına yoru oylayan hizmettaşlığın, dörlü urlar boyunca östürlüyanlığının növbettaki bir bellenilseler menin özi iki yurdun çäklärine siyahatçylyk ösürmegi hem de sunğat ulgamyna laqet naşıklary monon weräti işlenleşdirmegi yol açar. Amal Xasan sunğatynyň eserleri, iki yurdun halklarynyň taryhy diýetli süwrleri, milli senetçilik ulgamynyň aýratynlyklary etişgin tanışmaga kiiň mümkinçilikler öçünedi. Şol rowatynyň ösdügini milli medençet sunğaty dünýä ýüzünde giňden wagyt etmekde halkara hyzmatdaşlygyna möhüm ornuny deňsizligi bellenilär. Soňky ýyllarda arkadagly gahryman Serdarmyň taýgallary bilen milli syýahatçylygyň ulgamy iň ýeňil ösdürilge. Gahryman arkadagymyzyň hemde hormatly Prezidentimiziň iýiligi däl-de taýgallarynyň täjetesinde türkmenistanyň syýahatçylygy netijeli ýagdaýda ösdürilge. Bellenelşi ale beyk üpök yorunu mekhun çatırgına yerleşen vatanmaza siyahatçılığı ähli uklar boyunça ösdürmek üçin ägir tüli mümkinçilik bar. Şeýle mümkinçilikleri netijeli özleşdirmek Türkmenistanyň dünýä siyahatçylyk ulgamyna goşulmagyny ýeňişleşdirmek bilen bagly meseleler döwletimizden Bu çäreň dowamyny gazandan alalaşyklar degişli uklar boyunça iki ýurdun arasyna gatnaşyklaryň özdürülmegine Iran Islam Respublikasynyň täýahatçylyk we amal haşam sungatynyň hünärmenleri, mehman sigirlik we iki ýurdun degişli orlar boýunça ähmiýetli bolan tergen, ýokary guramaçylyk derejesiniň üçin etlenmegi üçin hormatly prezident we hemde gahrman arkadaşymda alqış sözlerini beýan etdiler. Yakov Gasemi, Tehran Iran Merkez Halkara Siyahatçılık Şirketinin müdürü. Eran Assam assamla współprkołan we Türkmenistanın fiýa hemde amala hoşama sergietiniň aşak watda geçirmegine döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň şuňur hormatly Prezidentine hemde Türkmen halkynyň milli liderine hoşala bolýaryn. Eki döwletleriň yani. ýurtlaryň arasyna hakykatnyň süýkleri ösdürmäge ýardam etjek bu ýörelge halmatdaşlygyň täze tapqynyň başlanmagy bolar. Meňlim hoşaly, edim ýurtlarymyzda halmatdaşlyk baýatyndan netijeli işler amala degişli ulgamyň wekillerini uly galaklar masalyna eýe bolan bu ýeri dürli ugurlarda bäxtli, täze mümkinçilikler açar. Ýa-ni bu wagtda gatnaşyklar ösdürmeklige giň oryn berilýär. Mehmanfa ýörlük, sergini we beýleki şäherleriň netijeli geçirmegine ýardam edilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine, hem-de türkmen halkynyň milli liderine ýene derwedek sag Türkmenistan, ähli uğurlarda ulus gatnaşyklaryň durmuşyga esasly, ýa-ni nagody ýetirdim, medeni gatnaşyklaryň belent derejelere ýetjekdigine berk ynanyň. Sag boluň. Men, my name is Hosseini, Eran İslam Respublikasynyň Golberg syyahçylyk garyhanatynyň wäkili. Iran bilen Türkmenistanyň arasyndaky hoşniyetli gatnaşyklary ösdürmek weletmek, iki ýurdunyň ähli uğurlardaky ösüşine oňyn ýardam edýär.

Bekvitli gatnaşıklığın gerimini yeniltmege, etergi vercek seriyini geçirmege dörütlen mümkünçülük uçuyun, Türkmen sanın hormatı prezidentini, hem de Türkmen halkının meleliyi, zirik akırman, arkadağı, hoşarlık sözlerini beyan edyen, sağ olun. Şu gün Türkmen Ähliwaitiýärleriniň daşky keşbinin şekillendirilişi we amaly häsiýetleriniň eseri ýa-da nesser önümleri, foto suratlarda we teleýynlerde çeper beýan etmek üçin halat salan foto keşlenkekler taraply, foto suratçylyk nesser ýa-da işgärleriň we teleoperatorlaryň arasynda iýlan edilen derejeli

kesbi halkımızın düşüncesinde vopar doğası bilen geçen uzak tarihi yolunun devamını kemali geldi. Kedirik doğurdu bu mekem ara bağlanışık barxa östürlüğe bu gurdu gaxırman arkadağımızın o arkadağlı gaxırman ferdarımızın izlerli tağallalar ve beriyan gollukları arkali bir neyce deyişli işler amalanşarlı. Kedirik doğurcu bəsəşinin jelmeci tapkırına fərgisi kim, şeyli işlerin hatarına münasib orna ilerini Şekillenir Sumut Müzeyinin serler zanına gurulan sergi, alavayların asırların dovamını Türkmen halkının durmuşunda ulu ornu eyleyenin gurku diye. Elbette, Türkmen alavayi hali tebiqatın adam zekiinin dörüdün güzelliği, nuskuu edebiyatı hem de halk dörücülüğünü, şolfanı nakıllarda, dessanlarda, hezirkizaman Türkmen edebiyatını, öz beyanı tapya. Şol xatarına xatırna turkmen halkynyň milli lideri, gahryman hyzmadymyzyň dünýä dillerine terjime edilen we özünni alabay <sharpy> tohumlaryň gelip çykyşy baradaky tarihi, arhiw we köp ýylyk ilmu barlyg maglumatlary jemleýän türkmen ahalay ýahatly eseri aýratyn Bäteşi meşhur ussatlar bilen bir qatarda sanat ýoluny ýaňy adam matan suratkeşler, grafikaçylar, heykel taraşlar, keramik suratkeşler, foto suratçylar gatnaşdylar. Olaryň her biriniň eserleri ýerini etirilmiş aýratyn örüntäp awlunýa. Ýeşini ýerini etirýän ussatlar öz ähli okuyp başarynyň gatnaşdyklaryny netejidajy fonu de serpida we de rugul başatjan aşyalar yurdumuzda ijtinatlary sünnutuny ösdürmek boýunça uly şähering alny parlanygy türkmen halkyny tarihy medeni mirasy wagyt bermäge ýardem berýän ajaýyp bayramyň geçirilmegini ýoluk ulylygyny hemde özleriniň okuw başarnygy we zehinini açyp görkezýär

Balkın vilayetini ütgap duruyan bulutlu xuvay bolup, yaşşı gara demirgadı kunatardan tiyidlığı sekundu 9-14 metra yet yanşı malu fyrp. Xuvay gecətini 6-11 gradus, günnüzini 12-17 gradus. Kenariyakı traplarını orsa 11-16 Axal <muchil> vilayetini ýetgäp durýan bulutly howa bolup ýaş şagary ýerlerip çakma mümkin. Demir gazy kunatardan tiýdigi sekundy 10-15 metre ýetýän şamal ýörüp, howa gezetini 7-10 gradus gündizini 8-10 gradus mail bolar.

Leva pulaytyny ýetgä turýan bulutly howa bolup ýaş şagary ýerlerim çakmak mümkin. Demirgat kunutardan tiýdigi sekundda 9.4 metr käýerlerini bolsa 16 metr çeni ýetýän şamaly ýetirip, howa gejetine 6.11 gradus kunutyny 10 gradus. Kunorta etraplaryny 18 gradus çeni maýyl bolar. Daşo dulaytyny bulutly howa bolup kunutardan tiýdigi sekundda 10 metr ýetýän şamaly ýetirip, howa gejetine 2.7 gradus kunutyny

Edid watan şara güýüp bäsin howanyň derejesini üýtgäp durýanyny nazar alyp, häsirin aýratynlyklaryna daýyklykda geýinligi, şahsy we jemgyýetçilik ara fetçilik düzgünlerini berjaýyp meňden maslahat Bular berjaýdyr, fe gelin, sizleriň bäsin öz sağlamlygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar şunun bilen Watan habarlary gepleşimi we jemleýär. Berxara döwletüň täze ýa-mening halqunyň şu döwrüni ahasata nädäräk men san, ähli wewatlarda ösüş we feniýe. Ähli ösüşligiň ödenini bolsa halquň beýekwidar çünki bizini ýurdumyzy döwlet adam çenri. Haşda onuň edidi